29-njy ýylyň Aşgabatda Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammiti geçirilýär. Finçiler bu duşugyň diňe formallykdan ibaratdygyny we Hazar meselesi boýunça täze kararlaryň kabul edilmegine garaşlamaýanyny aýdýarlar. Kenarýaka ýurtlaryň 6-njy sammitini Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Eýranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Bir gün ozal 28-nji ýylyň Aşgabatda Hazar ýaka döwletleriň ministrleri duşuşy geçirildi. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 24-nji ýylyň Azeri kärdeşi Jeyhun Bayramow bilen Moskwada geçiren medpuat ýygynyna 6-njy Hazar sammitiniň dowamyny 4 ýyl ozal kabul edilen Kaspy konwensiýasynyň ähmiýetiniň notaljakdygyny aýtdy. Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagystanyň Aktaw şäherine duşuşyp Hazaryň hukuk durumy boýunça konwensiýa gol çekdiler. Ýöne Eýranyň parlamenti bu konwensiýany henüz tasdiklamady. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Eýranyň prezidenti Ebrahim Raisiň 15-nji ýylyna Tehranda çap edilen birlikdäki beýannamasyna 6-njy sammit Hazar deňizine özara gatnaşyklaryň häzirki zaman hukuk esaslaryny emele getirmäge goşar. Sebitde durnuklulygy we howpsuzlygy mundan beýlekde berkitmäge ýardym eder diýildi. Ma'lum bolşýar Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezifesine girişenden soň daşary ýurt döwletlerine amalaşyryň ilkinji resmi saparlaryny ilki başda Russiýa, soňra Eýrana amalaşyrdy. Döwlet medpuatyna görä Türkmen prezidenti Moskwada da, Tehranda da Hazar meselesini gozgady. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Pannier 29-njy ýylyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde 6-njy Hazar sammitiniň diňe formallykdan ibarat boljakdygyny we duşuşykda möhüm kararlaryň kabul edilmegine garaşylmaýanyny aýtdy. It seems to be more of a formality. All the sides know their positions on this. Of course, they signed the Caspian Sea Charter. Bu bir formallykdan ibarat duşuşyk ýaly bolup görünýär. Taraplaryň ählisi Hazar meselesi babatda öz pozisiýalaryny bilýärler. 2018-nji ýylda Gazagystanyň Aktaw şäherine Hazar hartiýasy kabul edildi. Bu resmi nama Hazardan peýdalanmagyň tüzgünlerini, deňiz ýatagynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini, deňiz suwlarynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini kesgitleýär. Bu sammit ýöne bir gyda sammitleri ýaly, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sammitleri ýaly ýa-da kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sammitleri ýaly diňe formallykdan ibarat bolup, olar diňe bir duşuşmak, görüşmek we biraz gürleşmek isleýärler diýip Pannier Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Or Shanghai Cooperation Organization meetings or CSTO meetings or something. It's, they want to get together, talk a little bit. Türkmenistan köp ýyl bäri Hazarda gaz geçirji urup Azerbaýjanyň üstüne Ýewropa TV gaz iýermegi gödeňine tutup gelýär. Ýöne energiýa serýeşlerine baý bolan Russiýa we Eýran daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp Türkmenistanyň Hazar üstü gaz geçirji planlaryny oňlamany gelýär. Finçler Ukrainada alyp barýan esasy duruşy zerarly günwatar sanksiýalaryna duçar bolan Moskwanyň Ýewropa bilen aradaky energiýa gatnaşyklary gowşaýan mahaly sebitde we dünýäde Türkmenistan üçin Hazar üstü gaz geçirjisi babatda täze mümkinçilikleriň emele gelendigini aýdýarlar. Kaspy konwensiýasy bilermenlere görä kenarýaka ýurtlary suwasy gaz geçirji urmagy ruhsat berýär. Ýöne gaz geçirjileriň töweregindäki daşky gurşaw aladalary babatda ähli taraplaryň ulalaşmagyny talap edýär. 1991-nji ýylda SSR dargandan soň Hazaryň kenaryna 3 sany täze döwlet emele geldi. Hasadol Hazaryň durumy Eýran bilen Sowet Soýuzynyň arasyna 1921-nji ýylda gol çekilen dostluk we hyzmatdaşlyk şertnamasy, 1940-njy ýylda gol çekilen sewda we täzirçilik şertnamasy esasyna kesgitlenýärdi. SSR dargandan soň ýurtlar Hazaryň hukuk durumyny kesgitlemek boýunça täze ulalaşyklary umtyldy. Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlary 2002-nji ýylda Aşgabatda, 2007-nji ýylda Tehranda, 2010-njy ýylda Bakuda, 2014-nji ýylda Astrahanda we 2018-nji ýylda Aktawda duşuşdy. Hazar eger kanun taýdan deňiz ikrar edilse, onu kenarýaka ýurtlaryň her haýsy BMG'nın deniz kanunu hakkında komisyasına layıklıkta 20 kilometre çene deniz çägine eýe bolýar. Hem de denizden ön suwlarynyň halkara çäklerinden aňyrda hem peýdalanyp bilýär. Eger Hazar kanun taýdan köl kabul edilse, onu bu kölden 5 tarapyň razyçylygyny almazdan hiç kim peýdalanyp bilmeýär. 2018-nji ýylda kabul edilen Kaspy konwensiýasy bilermenlere görä Hazaryň hukuk durumyny dogry kesgitlemekden ejidi geldi. Sebäbi bu konwensiýa deňiz ýatagynyň öýdary bölünşigini dogry aýdyňlaşdyrmady. Hazaryň deňiz ýatagyna 50 milliard barrel töwereg neft gorlarynyň 9 trillion kub metr töwereg TV gaz gorlarynyň bardygy çaklanýar. Lavrov 6-njy Hazar ýaka sammitine Kaspy konwensiýasynyň ähmiýetiniň notaljakdygyny aýtsa da, bilermenlere görä Hazaryň deňiz statusy
Eýrany kanagatlandyrmaýar. Sebäbi Hazaryň Eýrana düşýän paýynyň tebigy baýlygy az, suwy has, dudly we çuň bilermenlere görä Eýran Hazaryň baýlyklarynyň 5 kinaryaky ýurduň arasyna deň derejede 20 götürüm bölüşilmegini goldap çykşydýar. Ýöne Gazawstan muňa garşy çykýar sebäbi Hazaryň Gazak tarapy nebit we tebigy gaz gorlaryna baý bolup durýar. Mälim bolşal Türkmenistan Hazar üstü gaz geçirji arkaly öz tebigy gazyny Azerbaýjanyň üstüne Ýewropa satmagy isleýär. Ýöne Russiýa we Iran daşky gurşaw aladalaryna salgynyp muny ret edýär. Bu aralykda Türkmenistan bilen Azerbaýjan Kaspy konwensiýasyna gol çekilmeginiň ýyly 2021-nji ýylda iki ýurduň arasyna dawaly uglevodorod ýatagyny birlikde özleşdirmek babatda ulalaşdy we odal Türkmenistany Serdar, Azerbaýjany Kepez atlandyrylan ýanygy çykanyny dostluk atlandyrdy.